Ustad Türkmen galamgarlarimizin biri Şemraguly Hudaýgulyewň şeýle ajaýyp sözleri bar. Gaýtalanmajak gullary kagyza geçirip, gaýdyp aýdylmajak pursatlary garba bolup, olara baky ömür bermäge howluk ýaryn. Biz hem Türkmen galamgarlarimizin ajaýyp goşgularyny sany terbiýeçilik ulgamynyň agzy bir işgärleri bolup, ajaýyp video ýazgylara geçirip, olara baky ömür bermäge çalışýar. Enes Ýüdük hakynda rowaýat. Türkmenistanyň atgazanan artisti Enejan Akmuradowa. Enes Ýüdük hakda süýgüsi hakda enem bir rowaýat gurrun beripdi. Ak süýdüň gudraty, ene gudraty kalbyň içine ebedilik giripdi. Bir ýaş eneň dolunmuşyn qadasy. Şäre ýokmuş, agyrmyş dert alasy. Gelenmiş Ezrail duyunmuş ene. Yalvaranmış balalarynyň pederine. Bar getir edizim körpe balamy. Basaýyn bagrymy gyzyl lälami. Gandyraýyn onu ene süýdünden. Ömür boyu çıkarmasın ýadyndan. Balasyn gursagyny basanmış ene. Gümra bolan körpe ene süýdüne. Bir gyrada garap duran Ezrail ýaş enem mehrini bolunmuş maýyl. Körpe oyun edip eneň göğsüni gasyp göýberenmiş atyp ogsuny. Saçyrap gidenmişin ak süýdi ine degenmişin Ezrail'in ýüzüne. Ak süýdüň ýysynyň bolanmış serhoş. Ezrail gürpüldäp gaýdanmış ýanbaş. Dayda çöküp yalvararmış, ey Tanrym, yaş eneň jahanyny gıyma ahirym. Eger gerek bolsa al meniň janym, kül bolsun ýolunda bu istihanım.